Hemme aş Aşgabatda bärde obş Türkmenistanda gyz galmady şu galdy indi. Başga ýokmy? Adam bolduň. Bolýa bar at Aýläle at. Selbi ýomut at. E, dur ol. Şu Haçan näme adam satýaň, bolduň? bro? Näme? Goýam bir elli. Haçan adam bolduň, ha? Oý, e, oýun etýäň haýwan. Aýdyber. Haý. Onda normal boldy, o. Bolýa degişip gülüşýä efirdir da gülüşde oturyber-de nä meň ýüregimde zat ýok. Aýdyber. Adam seredip otyr. Bolýa gülüşiber diýen ne gyz gitip barýaň aý durmuş zada Diňle Gurmuk men seň bilen gülüşip degişsem-ä ýakýam-ä erbet zatlar diýsem men seni tanaman duramok-a dogry dämi? Otur-da şol jylawyňda. Erbet zat diýdim men saňa. Sögmedim-ä. E onda da Aýt maňa jigim, sebedip aýt goýdy nejik. bolsa. Ha? Aşakdan ýazaýyň-da näme jeza bermeli diýjegini diýdi-ä görýäňmi men diýsem oturýa-ha häzir-ow. Näme men o bolýa-da ýöne. Näme erbet zat diýdimi men saňa? Bolýa sen diý. Başga gyza ber-dä başga gyz galmadym diýip näme meni köçeden ýygnadyňmy näme diýip otyrsyň-ow. Ýo, senem diýiber, başga oglan atda zat diýip, sypatsyz gara zat diýiber, mesele ýok, diýiber. Aý wagtynda biriniň yzyna itä bolup ýördi diýäýinmi? Ýadyňa düşýärmi şo günler? On ýyl öňki dokuzynjy klas eken, aýtma dokuzynjy klasa tuana degip, Boldy-da, senem men şondan bäri, senem men şondan bäri tanýaň, birinji jezam. Ha? Kelläňe bir jam geýip, neme stenany süsýäň 20 gezek. Ondan. Ha? Ikinji jezamam. Bir podnos ugradýaň. Bolýa podnos, ona üçünji näme? Üçünji jezam. Ajygsyňyz öýdýän. Üçünji näme? Akam bu derejede düş. Üçünji jezama şu durşuňa banýa girip suw akydýaň üstüňden. Ýok padnoz ugratjak paddogan suwa puwa girmä ýagdaý ýok. Padnoz Boldy bir ugradaryn padnoz. başy. Boldy bir padnoz ugrada. Böyle ugrat. Ýok indi oýun. Bol ugrat-da, jaň et-de. Ajygdym-la gaty erbet. Böyle efirimiz oýnar olar ugradarys sen mundan öň etmeýän ýaly o padnoz ugratmak mesele däl. Boý kafe jaň etsem sözüme bitýär. Akam bir padnoz ugratyp bersene. Bas bas bas. Kime diý? Oglanlar gyzlar görýäňiz görýäňiz sypat gerekkä sypat gerekkä oglanlaň kellesi gije on ikiden soň işlemeýänliginiň ine sudy şul. Gije erkekleň kellesi on ikiden soň işleýän däldir bu kelle öçüp başga kelle işleýär ondan soň nirä näme atýanlaryny bilenakla. Ine şol dokazatelstwasy. Gözüň döwük bolmasa atardyň başyňa şu tana. Gözüň döwük bolmasa atardyňmy? Boljak zatda bolýa Bahar atdyň. Aýläle at owadan. Kim bar? Mergen gul, Mergen gul at. 50 ýaşynda öýlerindäkiler pul ugratýar. Haýyr sogap. 1.50 boýy 1.50. Agam maňa at, maňa at. Buduma bara buduma. Buduma. Dodajyk bilen iki sanjak göz saçjagaz çyzsam şundan owadan. Buduma. Buduma açyp görkezeýin bolmasa agam. Şundan owadan. Lüboý bir ýanyňda erkek bar bolsa, buduna çyz, saçjagaz çyz. Iki sanjak göz çyz, agzyjyk çyz. Goý şuny ýanyna. Ikisini deňeşdirip gör. Üçi kız. Şirin şov. 3x oglanlar 3x-da. Hayda! Bas, bas, bas! 3x, 3x, 3x! Üç gat, bäş gat, üç gat, bäş gat, bas, bas, bas! Üç x, üç x, üç x ulagyny eýle pusat ýaka. Ýa bu bular üýşüp bara keýp edip otyrlar öýtýän bir ýerde. Bir ýerde üýşüp belli zat üýşüp keýp edip otyrlar. Hiç zat tapman gurap indi şuňa atyp bä şuny getirmeli efirden soň. Şirin başla bal arkadan. Olara ýene jeza çekýäs, ýene jeza çekýäs bir zat atyň usta. Manam manam türk Önüme gelen hür Daýhan nirde ýene VPN e bir VPN Daýhana ýazsana şu taýda VPN çylaňyz. Syralama ýaşda 9-a geçipdir sag bol näme kim arap hat aý. Bir hile Berkiye dadagalarım Doğrana dilim eli ile Menem burada sahibi mülketim Türklü kanım Türk Yeryüzünde kul menem Düşmanıma kul men Nesimi kemanından bıraktı Kırmızı Sürül gözler şap sana dönün. Bura toz toz Esnedi muň adam araňda Aşgabatda atelýede işlejekler bar bolsa Şirin şoba işgär gerek atelýede işlemene. Şirin şop bet atelýesi bar. Ýanynda özem şu taýda günde gülüşip degişip wagtyň nädip geçenini bileňok. Şirin şop bilen habarlaşyň atelýesine işe giriň. Soňky sekuntlara pusu geldi. Ýok 50 gat. 50 ataş toýly düýnki toýly 50 gat 50. Ben Vermerem aman ben Olar 10 sekund. Pusu bardyr pusu. Bağlıyam risalete Babək kimi doğranamaya cesarete Düşəmə gəl zarete Mübarizəm pek Başıma yıkınıza qənimi Əlimlə verin vətənə paytəni Mən öncədən bir çox Kimse! Əlim Yes, yes, yes. Gəlir cəngimə Yes! Cənginə ha Döyüşəmə hürkür Özün qorxuya hürkür Mənim Yes! elimdir türkür Kimse! Yürütücü ələmi Vaxtıdır artır qədəmi Mədəminə səbəb 37 saat Mənim evim Sana dönün. Dönün ohurekem. Sana dönün. Uf, Allah can yedinci yere düştük. Ya Islam diňle bir munt Islam. Eşitýäňmi? Konuşa, dinle konuşa. Eşitýäňmi? Bolly men jezam çekýän mesele ýok ýöne gürleýän sözden pikirlenip gürlegin bolýamy?